Aşgabatda Daşary işleri ministrliginde Birleşen Ştatlaryň ýokary derejeli generali bilen gepleşikler geçirildi. Bu türkmen baş diplomatynyň Washingtonda özüniň Amerikaly kärdesi bilen duşsan gününe gabat geldi. Bu ağırlykda Iranyň Russiýanyň Ukrainadaky alyp barýan urusyna goldaw hökmünde Kaspiyň üstü bilen Moskwa has köp ýara uğraýandygy baradaky maglumatlaryň arasynda The Wall Street Journal nisiri şu aýyň başynda Amerikanyň başga bir ýokary derejeli generalynyň öňünden yglan edilmedik tapary bilen Hazarýaky döwleti Türkmenistana gelendigini habar berdi. 24 aprelde Aşgabatda Daşary işleri ministriniň ornbasary Wepa Hajiýew bilen Amerikanyň ýaragly güýçleriniň merkezi serkerdeliginiň serkerdesi general Michael Kurillanyň duşsugy geçirildi. Türkmen mediasy taraplaryň howpsuzlyk we sebitlerini hyzmatdaşlygyň möhüm meseleleri barada maslahat edendigini, şeýle-de sebitdäki we Owganistandaky ýagdaýlar barada pikir alyslandygyny habar berdi. İki taraplaryň duşsuň çäginde kiber howpsuzlyk, maglumat alyş çalşygy, briefinglary we maglumat howpsuzlygy boýunça okuwlary guramak ýaly ýyllyk hyzmatdaşlyk maksatnamasyna giýrel meseleler hem maslahatlaşyldy diýip habarda aýdylýar. General Kurilla biz Türkmenistanyň oňyn bir taraplyk doktrinasyna hormat goýýarys, şeýle-de Merkezi Asiýa döwletleriniň territorial bütünligini we durnuklygyny goldaýarys diýip bellidi diýip Amerikanyň ýaragly güýçleriniň merkezi serkerdeliginiň beýanatynda aýdylýar. Kurilla saparynyň dowamynda Türkmenistanyň harby we Daşary işler puduklarynyň liderleri bilen dialog geçirendigini hem sözüne goşdy. Bu duşsuk Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Raşid Meredowyň Washingtonda Amerikanyň döwlet sekretary Antony Blinken bilen duşup, iki ýurduň arasyndaky howpsuzlyk, ykdysady hyzmatdaşlyk, adam hukuklary meseleleri barada maslahatlaşan gününe gabat geldi. Bu ağırlykda şu aýyň dowamynda Aşgabatda ýene bir ýokary derejeli Amerikan harby resmiýetiniň gelen bolmagynyň mümkindigi barada habar peýda boldy. 24 aprelde The Wall Street Journal nisiri apreliň başynda Amerikanyň harby deňiz güýçleriniň merkezi serkerdeliginiň serkerdesi 5-nji flotyň we Birleşen Harby deňiz güýçleriniň komandiri Vice-admiral Brett Cooper'iň öňünden yglan edilmedik tapary bilen Türkmenistanda gepleşik geçirendigini ýazdy. Habarda taraplaryň meseleleriň giň gerimini sol sanda özara hyzmatdaşlygy üstürmeň we deňiz howpsuzlygyny artdyrmaň ýollaryny maslahat edendigi bellenildi. Ýöne başga takyklaşdyrjy maglumat berilmedi. Bellesek, Amerikanyň 5-nji flotynyň düýbi Bahreýnde ýerleşip, ol Pars aýlygynda, Gyzyl deňizde we Arap deňizde hereket edýär. Onuň wizipeleriniň hatarynda regionyň howpsuzlygy, sol sanda Iranyň gaçakçylyk ýollary bilen daşaýan ýükleriniň öňüne almak hem bar. Ýatlatsak, geçen ýylyň noýabrynda Amerikanyň 5-nji floty Iranyň Türkmenistanda öndürilen bolmagy mümkin partladyjylar ýasamakda ulanylýan himik seristeleri bir kanun ýagdaýda Ýemene daşan gemisini saklapdy. Sol pursat Amerikanyň deňiz güýçleriniň beýanatynda raketa ýanyjyny we partladyjylary ýasamakda ulanylýan ele salynan himik seristeleriň gelip çykyşy barada Türkmenistan agdalmasada çap edilen suratlarda karbamitli onur çahaltanyň ýüzünde Made in Turkmenistan, ýagny Türkmenistanda öndürilen ýazgysyny siňlasa bolýardy. Galy berse-de Vice-admiral Brett Cooper'iň şu aýyň dowamynda amala aşyrandygy aýdylýan saparynyň öň ýany Türkmenistanyň goňşusy Iranyň Russiýanyň Ukraina garşy başladan esassız uruşyna goldaw hökmünde Kaspiyň üstü bilen Moskwa 300.000 töweregi artilleriýa toplaryny we millionlarça ok däri iwerendigi barada maglumat peýda boldy. Türkmen medeniýetinde beýan edilmedik Vice-admiral Cooper'iň mümkin saparynyň dowamynda ýokarky meseleleriň gozgulmandygyny açyk we resmi çeşmeler arkaly tasdikladyp bolmady. Amerikanyň harby deňiz güýçleriniň medeniýet wekili The Wall Street Journal nisiriniň Vice-admiral Cooper'iň türkmen resmiýetleri bilen geçiren duşugynda Kaspiyden daşalýan ýaraglary ele salmak meselesi baradaky soraklaryny tesvirlemedi. Amerikanyň we Ýewropa bileşiginiň berk ykdysady sanksiýalary astynda galýan Russiýa we Iran, Moskwanyň bir il töweregi ozal Ukraina garşy girişen harby çudusynyň ýany sowda ykdysady we beýlik ugrlarda has ýakyn özara hyzmatdaşlygy ymtylýar. Tehran Moskwany Iranda öndürilen kamikadze dronlary bilen hem üpçünedýär. Bu ağırlykda 18 aprelde hem Türkmen resmiýetleri Amerikanyň ýene bir ýokary derejeli resmiýeti, ýagny Amerikanyň döwlet sekretarynyň ýaraglanşyga gödükçülük etmek, barlyk we ýerine ýetirişi boýunça kömekçisi Mallory Stewart bilen telefonda gürleşdirler.
telefon söhbetdeşliginiň dowamında resmi habarda anyklaşdyrmazdan aýdylmagyna görä, durly halkara we sewit gurulmalarynyň çäklerinde howpsuzlyk ulgamynda alınıp barylýan hyzmatdaşlyk ara alınıp maslahatlaşylypdyr. Türkmen häkimetleri goňsy Iranyň suwy ýollar arkaly amal edýän ýara gaçakçylygy we muňa Aşgabatyň resmi pozisiýasy barada hiç zat aýtmaýarlar. Türkmenistan, Russiýanyň Ukrainadaky agresiýasy sebäpli onuň daşky dünýäden barha köp üzgünleşdirilmeginiň arasynda Moskwa bilen hem siýasy hem de ykdysady gatnaşyklaryny has üstürüp başlady. Russiýanyň strategik hyzmatdaşy hasaplayan Türkmenistan BMG'de Moskwanyň Ukrainadaky agresiýasyny ýazgarýan ses berişliklere hem gatnaşmaýar.